Mary vilayetinde büdjet işgärleri mecburi paýta ýygymyna ýatymlyk uğradylyp başlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24-nji awgustda Bayramaly şäherinden habar berdi. Mary vilayetiniň ähli büdjet edaralary paýta ýygymyna işgärleri diňe günündälde ýatymlaýyn hem uğradyp başladylar. Her edara her gün adyndan 7 adamy günün 15-20 adamy ýatymlaýyn paýta meýdanlaryna uğradýar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Büdjet işgärleriniň onlarçasy bilen söhbetdeş bolan habarçynyň tasdiklamagyna görä, bu mejburi çäre döwlet edara kärhanalarynyň ählisiniň şol sanda Bayramaly etrafyndaky geolog, gazu agtarış edarasynyň we owa hojalyk edaralarynyň işgärleri gatnaşmaly edildi. Paýta ýygyp bilmejek ýa-da paýta meýdanlaryna ýatymlyk gitmek islemeýän büdjet işgärlerinden öňki ýyllarda bolşýaly ýerine adam tutmak ýa-da pul bermek talap edilýär. Hemişeki ýaly işgärler özleri gitmese onda olar özlerine derek 10-15 günlük adam tapmaly. Olar deregine adam uğratjak bolsa her ay adamdan 300-400 manat möçürde çykdaja etmeli bolýarlar. Sebäbi gününi gidýän işgärlere 30 manat bermeli ýatymlaýyn gidýänleriň tölegi hasta gymmat diýip habarçy aýtdy. Büdjet işgärleri paýta ýygymynyň adyndan 4 aýa çekýändigini aýdyp, ýylyň ahirine çenli aýlyklaryndan her ay adyndan 300 manady paýta ýygymyna geçirmeli boljakdyklaryny we munyň hojalyklaryna hasta agram saljakdygyny belleýärler. Bellep geçsek Türkmenistan şol sanda Mary vilayeti paýta ýygymyna resmi derejede entek girişmedi. Anny güni 21-nji awgustda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow paýta ýygymy mögsümine taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly guramaçylyk meselelerini berk gözegçilikde saklamak we bu işleri bellenen möhletde geçirmegiň wajypdygyny ýytady. Muňa garamazdan geçen hepde Azatlyň Mary we Lewap vilayetleriniň habarçylary döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň mejburi paýta ýygymyna eýýäm çekilip başlanandygyny habar berdiler. 17-nji awgustda Azatlyň Marydaky habarçylarynyň biri hassahanalardan, vilayetiň çaphanasyndan, kommunal edaralardan we beýleki döwlet edaralaryndan günde 5 adamyň paýta ýygymyna gitmeli edilendigini aýtdy. Mundan bir gün soň Azatlyň Lewapdaky habarçysy hem Darganatyly, Faraply, Çärjewli büdjet işgärleriniň hojamad etrawynyň Beşir, Suhru, Babadayhan, Dayhan birleşikleriniň paýta meýdanlaryna ýatymlyk uğradylyp başlanandygyny habar berdi. Büdjet işgärleri paýta ýygmagy 1-nji günden bäri uğradylýar. Emma biziň adyny agdan owalarymyza ýygymçy bolup gelen adamlar üçin ýuwunmak, arasaçylyk, şahsy gigiyenany saklamak mümkinçilikleri, çaýnahar edinmek üçin ýeterlik şert ýok diýip Lewaply habarçy aýdypdy. Şu ýyl paýta hasyly boýunça döwlet plan borçnamasy 1.200.000 tonna çykaryldy. Geçen ýyl ýurt boýunça 550.000 hektar meýdandan 1.050.000 tonnadan gowrak paýta hasylynyň ýygnalandy habar verildi. Halkara hukuk toparlary şol sanda Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti Türkmenistanyň paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmagyny ýyllar boýy tanqid edip gelýär. Lewap vilayetiniň administrativ merkezi Türkmenabadyň käbir tewitlerinde indi 4 aýdan gowrak wagt bäri gündelik durmuşda emele gelýän zirziwiller arsalanmaýar. Bu hem öz gezeginde yerli ýaşaýjylaryň dürli noksanlyklary bilen ýüzbe-ýüz bolmagyna sebäp bolýar. Türkmenabadyň demir ýolçulary atlandyrylýan tewitiniň Merv, Nefimi, Gogol we Pushkin köçeleriniň ugrundaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň içki tarapyndaky zirziwiller guruluş galındalary aprel aýyndan bäri arsalanmaýar. Häkimetleriň muny gözden düşürmegi ýaşaýjylary köp oňaýsyzlyklary döredýär diýip Azatlyň yerli habarçysy howpsuzlyk aladalary sebäpli gizlilik şertinde 25-nji awgustda maglumat berdi. Onuň sözlerine görä Goloýda Gogol köçesindäki 15-nji we 16-njy jaýlardyň ýaşaýjylaryna gysgaly medisina kömegi gerek bolanda, tewite gelen tiz kömek ulogy zirzibil depelerinden ýaňa jaýlaryň öňüne gelip bilmändir. Mundan başga da gurungy widýan bu tewitdäki käbir jaýlaryň ýerdeminlerinde lagym suw turbalary ýaryldy. Ýerdeminler hapa suwdan dolup, çywynlar, sıçandyr alakalar hem köpeldi. Bular eýýäm adamlaryň kwartiralarynyň içine hem girip başladylar diýip habarçymyz gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň şäher we etrap häkimliklerine, şeýle-de kommunal hojalyk gullyklaryna ýüz tutup, ýüzbe-ýüz bolýan meseleleri dogrusynda eden enseme ardadyr şikaýetlere netije bermändir. Bular barada gurrungy widýan döwlet edarlaryndan Azatlyk radiosyna hem kommentariýa almak başartmady. Yeri gelende bellesek Azatlyk radiosy ýurduň beýleki kunjuklaryndaky şol sanda iri şäherdir etraplarynyň ýaşaýyş tewitlerinde zirziwilleri dökmek üçin niýetlenen ýürütçilikler we yerler bilen üpçün edilmäändigi,
Netijede hapok pularyň adamlaryň ýyşygynda, ýol gyralarynda üýşändigi, yerli häkimetleriň hem muňa çäre görmeýändigi barada habar beripdi. Geçen ýylyň sentýabrynda Azatlygyň marda habarçysy vilayatyň Bayramaly, Wekilwazir we Mary traplarynyň owalarynda hususan da zarpçy daýhan birleşiginde zirzibil dökmegiň gadagandygy barada bildirişleriň asylandygyny, ýöne ilatyň hapok posuny dökmek üçin şert döredilmeýändigini habar beripdi. Şu ýylyň fevralynda bolsa Lewawyň Farab, Çärji we Darganaty traplarynyň ençeme owasynda zirzibilleri dökmek üçin ýüriteçiliklerin ýoklugy sebäpli owa ýaşaýjylarynyň çäresizlikden öz zirzibilleriniň suw kanallaryny, zeýkeşleri, hatda amy derýä aktarýandygy barada hem maglumat gowuşupdy. Türkmen resmiýetleri ýurtda döwlet adam üçindir diýilen baş sygardygy aýdylýan ketitlemeni öňe sürüp, ýurt raýatlarynyň bagtyar durmuşda ýaşamagy üçin ähli şertleriň döredilýändigini öňe sürýärler. Şeýle-de ýurtda tebigaty we ekologiýany goramak meselesine ägirt uly üns berilýändigini ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar. Ýöne Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolan türkmenistanlylaryň ençemesi, şol sanda yerli synçylar ýurt resmiýetleriniň tebigaty goramak üçin iň zerur meseleleriň bir hasaplanýan zirzibilleri ýygnamak we özleşdirmek meselesini ünsden düşürýändiklerini aýdarlar. Lewap welaýatyna yer alma ekip döwleti bergili çykan kärenneçlerden her hektar başyna tölemeklik talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25 awgustda habar berdi. Lewawyň ençeme etraplaryna yer alma ekip bergidar çykan raýatlardan her hektar üçin 1 tonna kartoşkanyň puluny döwlete tapşyrmak talaby güýje girizildi diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda däne hemde Darganaty etraplarynyň käbir owalaryna kartoşka eken daýhanlardan pul almak talaby başlandy. Soňky ýyllarda Türkmenistany häkimetler kärenneçi daýhanlardan yer alma talabyny güýçlendirdi. Döwlet plan borçnamasy esasynda yer alma ekmek üçin kärenneçilere ýörüýti yerler bölünip berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ençeme lewaply kärenneçi tohumyň, döküniň we tehnikanyň yarama düpçünçiliginden şikayet edýärler. Munun üstesine döwlet yer almasy daýhanlara 1 hektar üçin 1500 manat meşberine salgy salýar. Munun üstesine plan borçnamasyny dolmagy talap edýärler. Ol pulu bermeseň suw işini gozgamak haýwatyna týarlar diýip habarçy ençeme kärenneçiniň sözlerine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosy döwlet bilen daýhanyň arasyny algy bergi meselesiniň kanuny binýadyny öwrenmäge synanşýar. Döwlet media serişçileri yer almanyň döwlet satyn alyş narhy barada maglumat bermeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagtda 1 kilogram kartoşkanyň 10 manatdan bahalanýanlygyny habar berýär. Türkmenistanda hasyl öndürmek üçin ýörüýti yer bölünip berilen kärenneçi daýhanlar öz ýetişdiren hasylyny döwlete satmaga borçlanýar. Döwlet bilen daýhanyň arasyna şertnama esasyny döwlet öz gezegine daýhany dökün tehnika we tohum bilen üpçün etmek işlerini öz üstüne alýar. Şuňa meňdeş düzgünler gowaçy, buğday we beýleki gök bakçy ekinlerini ösdürip ýetişdirýän kärenneçilere de degişli bolup durýar. Döwlet tapşyrygynyň höttesinden gelip bilmedik kärenneçilere häkimetler tarapyndan suw işini gozgamak ýaly haýwatlar atylýar we tehnika, dökün we tohum üçin döwletiň hasabyna sarf edilen çykdyjylary ýygyna tölemeklik talap edilýär. Ýöne habarçymyzyň öwrünen maglumatlaryna görä lewaply kärenneçleriň ençemesi özleriniň gol çeken şertnamalaryna laýyklykda yer we suw salgydyny töleýän daýhanlaryň döwlete plan tapşyrmaga mejbur däldigini aýdýarlar. Muňa garamazdan kärenneçlerden nagd görnüşine pul talap edilmegi düşnüksiz soraglar döredýär diýip habarçy aýtdy. Bellemeli ýeri Türkmenistanda daýhanlar özleriniň hususy mellek ýerlerine kärenneçi daýhanlary bolsa özlerine bölünip berilen döwlet ýetişligindäki kärenne ýerlerini ekin ekip hasyl alýar. Türkmenistan 2018-nji ýylyň sentýabryndan bäri oba hojalyk puwdugyny degişli ençeme täze kanunlary we düzgünnamalary kabul etdi we güýje girizdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan kärenneçi daýhanlar täze girdilýän düzgünleri bilen özleriniň wagtyna habarly edilmeýändigini we zerur düşündiriş işleriniň geçirilmeýändigini aýdýarlar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä şu günler Lewap welaýatyna döwlet beýleki gök bakçy ekinlerini ösdürip ýetişdiren daýhanlaryň hasylyny hem ardan bahadan satyn alýar. Diňe bir kartoşka ekenlerde äleýsem gök bakçy ekenler hem döwlet tarapyndan talanýar diýip bir Lewaply anonim şertde habarça gurrun berdi.
Mäş yetişdirýänler 1 kilogram mäşi 2 manatdan döwlete tawşyrmaly edildi. Bazarda 1 kilogram mäş 20 manata goly diýip habar çaýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet habarlary gullugy mäş ekilen 12 000 hektar ýerden öňümüzdäki sentýabrda 10 000 tonna mäş almagyň gözeňine tutulýanlygyny, onuň 9 000 tonna goloýunyň Hytaýa, Koreýa, Ýaponiýa we beýleki Günorta Günnäger Aziýa ýurtlaryna eksport edilmeginiň gözeňine tutulýanlygyny habar berdi. Gawun pomidor ekenleri ýetişdiren hasyllaryny gorkunjuna döwlete tawşyrýarlar diýip Lewaply habarçy sözüniň üstüni ýetirdi. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklardan has giň ýaýrayan işçilikden ýezir çekýär. Häkimetler bu problemalary açaçan boyun almaýar. Oňa direkt Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy gece gündüz ýurdun bedew wady bilen ösüşini tariflaýar.